Mara vilayetine dün akşam 27. Ağustos'ta saat 6'da polisiya tarapından usileniye başladı deyip Azatlyk radiosunun habarçysı habar berýär. Güýçlendirme çäreleriniň çägine polisiya awtowlu sürüjüleriniň dokumentlerini barlamagy ýygjamlaşdyrdy. Çem gelen sebäpleri delil getirip olara jerime ýazdy, dukanlary ýapdyrdy. Giýje akşam köçede adamlaryň hereketini çäklendirdi. Bu giyişten son köçe çıkan adamları soruğa çekip olardan düşündürüş aldı. Akşam saat 9'da ehli dukanları yaptırdılar. Mundan ozal dukanlara onu çenli işlemeye ruhsat verilýärdi. 9'dan son polisiya işgärleri köçede gezip ýören adamları kovmağa başladılar. Ondan son köçede adam görseler polisiya bölümüne alıp gittiler. Ve näme işläp ýörsiň diýip soruq verdiler. Düşündürüş aldılar ve inni tutulsalar ulu jerime salınjaktığını duydurdular diýip habar çaýtdy. Vilayetin çägine polisiýanyň güýçlendirme çäreleri 28. Ağustosda hem dowam etdi. Günüň birinji ýarymynda güýç edarasynyň işgärleri Mara vilayetine maska rejimini gödäwçiligi has putolandyrdy. Onu berja etmeýän adamlara çäre gördi. Şu ýerden polisiya işgärleri awtobuslu çet ýerlere aýlanyp maskasy ýok adamlary çöplediler diýip habarçy maglumat berdi. Onuň sözlerine görä polisiya işgärleri şäher ýerlerine köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň aralarına daýlanyp adamlaryň agyz burun örtüklerini giyip giýmeýänliklerini gödäwçilik etdi. Türkmenistanda häkimetler ýurtda boyun almadyk koronavirus ýokanjynyň fonuny adamlardan maska giýmegi berk talap edýär we bu talaplaryny howanyň düzümine tozan damjyjyklarynyň bir näçe prosent ýokarlanmagy bilen düşündirýärler. Ähli etraplaryň obalarynyň köçelerini aýlanyp köçede maskasy ýok adamlary awtobusa mindirip polisiýa alyp gidýärler diýip habar çaýtdy. Ýürüýte awtobuslara mindirilen agzy örtüksiz raýatlaryň polisiýa daralaryna alınıp gidilmegi bilen Marynyň şäher polisiýa darasyna maskasyz ele salynan adamlaryň sany köpeldi. Polisiýa darasyna gaty adam köp şugun. Mara şäheriniň Oğulhan köçesiniň uğruna ýerleşýän şäher polisiýa müdürliginiň arka ýüzündäki derwezesinden adamlary içeri saldylar. Ýöne olar binanyň içine salman daşarda sakladylar diýip habarçy maglumat berdi. Maskasy tutulan adamlaryň polisiýa bölümünden çykmak üçin hödürleýän sebäpleri başga. Ol adamlaryň arasynda men öýden goňşyma çykdym, çirim çekmek üçin işige podýezde çykdym. Meniň öýümne 2 sany çagy galdy, meni göýberiň nişip adamlar gyýyrşýarlar. Emma olaryň hiç birini hem oklar düşündürüş almazdan polisiya adamlardan pasport soraýar. Adamlaryň ýanlaryna pasport ýok, köp adamyň öýlerine de pasport ýok diýip habar çaýtdy. Ol polisiya işgärleriniň pasportlaryny görkezmedik adamlary polisiya darasyna näçe gün saklamaly hem bolsa saklamagy döw talapdygyny aýdýanlyklaryny, olardan öýlerine jaň edip pasportlaryny getirtmeklerini talap edýänliklerini gurrun berdi. Habarçynyň sözlerine görä polisiýanyň ele salan adamlarynyň arasyna pasportlaryny görewine goýup pul kardalan adamlara da duşmak mümkin. Öňbir gezek maskasy tutulan adamlary gün 60 manat jerime tölemeli edýärler. Emma tölew geçirdiýip berýän kagyzlaryna hiç zat görkezilmedik. Banka görkez özleri biler. Soňra tölew kwitansiýasyny getirdi ýerler. Banka 60 manat tölemäge barsaň daşyndan 11 manat kagyz üçin töledýärler diýip habar çaýtdy. Ve polisiya işgärleriniň adamlardan degişli tölegi gysgaly geçirmegi talap edýänliklerini sözüne goşdy. Habarçy bilen anonim şertde gurrundaş bolan ençeme marly ýaşaýjynyň aýtmagyna görä häkimetleriň degişli tölegleri gysgaly talap etmegi. Galy berse de olaryň paýty çürtümi, paýty ýygymy ýaly dürli bahanalar bilen döwlet edaralaryny işleýän adamlaryň zähmet haklaryndan töleg talap etmegi. Hususan olary nagd talap etmegi köplerde nägilelik döredýär. Ine geçen aý buna ýazylmaly diýip nagd 50 manatdan pul ýygnadylar. Ýöne edaralara hiç ýyly gazet, jurnal paýlanmaýar diýip habarçy Mara vilayetinden habar berdi. Üstesine onuň sözlerine görä abun üçin işgärlerden pul ýygnan edaralar gazet jurnallaryň gijikdirilýänligine garamazdan ýygnan pullaryny ýygyna gaýtaryp bermeýär. Mara vilayetiniň polisiýa müdürligi vilayetiň çägine oglan edilen güýçlendirme çäreleriniň haçana çenli dowam etjegi we onuň mümkin bolan sebäpleri barada beýanat bilen ýurdun yerli ýa-da milli media serişdelerine ilata düşündürüş vermeýär. Ýurdun günorta günnägor sebäpini polisiýa gödäwçiliginiň uçdan tutma güýçlendirilmegi ýurtda ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän wagtlaryna gawat gelýär.